Jaňyň dilini daňyp, ýatymlyk argyşa gidip, ulag arkasy bilen däne getirip eklenipdirler. Degirmeni wämem saklanypdyrlar. Hä, men şu döwrüň gadyryny bileýin, ýyldyza toýnak salmaýyn-da, halal hakymy iýip, haramlyga gidýänden yzyna düşmän dogry ýöräýin diýen pikire gelýär kimde-kim taryhyny bilse. Kimde-kim özüniň taryhyny bilse, gürji gardaşlam, täjik syrdaşlam ýaly doganynyň garşysyna topdan ok çykaranak. Ana şonuň üçinem milli mirasda halkyň hemme zady bar. Bertels meşhur Magtymgulyň döredijiligini Jemşidiň jadyly jamyna deňedi. Emma öz gezeginde Magtymguly agamam halk döredijilik dünýäsinde, ummanynda ýüzüp, gaýtadan edebiýada geldi. Men bir sözi aýtmakçy. Bir gün işikde suw gytrak boldy-da, guýy gazyp, guýyň çöwlügini oňaryp durdum welin, Daşarda iki sany maşynyň tormozynyň sesi meň gulagyma geldi. Agtyklamam ýanymda bedräň zady sallap, guýa meň bilen işleşip ýördüler bol, Ataň barmy diýdiler. Atam hana guýyň içinde diýdi. Iki sany oglan ýokardan seretdi. Ümür aga biz diýdi, Hanhowuzdan jedelleşip geldik diýdi. Türkmen dili diýdi. Garyp diýip aýtdy, o diýdi. Menem türkmen dili baýdyr, geçmişi baýdyr diýip aýtdym. Aý, türkmen diliň baý bolsa, hany harman döwlende öküziň, eşegiň, atyň yzyna dakylýan gyzganyň adyny tap diýip, bir maňa aýtdy. Menem ady bardyr, men bilmesemem diýip jedelleşip howsandan geldik diýip aýtdylar. Men aýtdym, eger oturmaga pursatyňyz bolsa men daşaryk çykyp kölgä keçe Keçe ýazdyraýyn diýdim. Ýok, biz gyssagly gitjek, seň sözüňi eşideli, emin sözüňi eşideli diýip geldik diýip aýtdylar. Men aýtdym, bizde ýok zat ýok. Beýleki halklarda bir epos bolsa, türkmenlerde üç epos bar diýip aýtdym. Özge halklaryň hemmesini aňk edýän Magtymgulyň bar diýip guýyň içinde men olara gygyrdym. Siz hiç ýöwsel bolmaň. Örän başyňyzy belent tutup geziň. Egniňizden basylan ýaly göwünçökgün bolmak türkmene ýat bolmalydyr. Türkmende uçgun bolmalydyr, siz ýalylarda göçgün bolmalydyr ýoldaşlar. Ana soň men aýtdym, çykaýyn, ýok çyk mümrakga diýdiler. Onsoň men aýtdym, menem bilemok ony. He. Emma badyr diýdim, emma badyr diýdim. Ana soň soň gözledim welin, harman döwlende malyň yzyna tirkelýän gyzgana çapar diýilýär eken. Hemme zat bardyr. Ana şonuň üçin sen iňňe bilen guýup alýan adam ýaly bolup eliň galamly kitaplaň dünýäsine düşmeli. Eliň galamsyz kitap okaýasaň ýalan okadygyňdyr. Indi Ata aga şeýle sorag berýärler. Magtymgulyň döredijiliginde diýýär 18 älemni ýaratgan ýa Rebbiň Jelil diýip bir diýýär setir bar diýýär. Şu 18 älem hakynda aýtsaňyz diýýärler-de. Ýagny Andalybyň Dessanlar diýen kitapda bir kuplet aýtjak. Onda şeýle diýilýär, Gudratyndan 18 älem ýaratdy, 124 müň pygamber etdi, nobatynda gezek Musaga ýetdi, alaryny Furgunga resman eýledi. On sekiz älem barada henize bu güne çenli hiç ýerde başga milletlerde ýazylan zat ýok. Indi 18 älemem dokuz dokuzdan iki görnüşe bölünipdir. Şol görnüşiň birisi türkmen alymlarynyň ýazgysynda Akmaýanyň ýoly diýip atlandyrylýar. Ony siz gije-de görüp bilersiňiz. Çykagadanda garaňkyda seretseň, ýol ýalak bolup agaryp durandyr. Ol ýyldyzlar toplumydyr. Ol dokuz bölekden ybaratdyr. Ylymda görkezilişine görä. Ýene bir bölek bardyr, oňa gawza diýýärler. Gawza hakynda entek Ýewropa alymlary, şol sanda-da Amerikan alymlary ýaňy-ýaňy bilip başladylar. Emma türkmen alymlary, türkmen ýazyjy-şahyrlary bolsa, Ony müňlerçe ýyllar mundan ozal bilipdirler. Geliň, bir meselä ýüzleneliň. Ine, şu kitap Şasenem Garyp ýöne öňki Şasenem Garyp däldi. Muň sekiz bölüm bar. Täze çykdy. Ine şonda e, Gawza barada şeýle diýilýär. Nalaç neme Garyp bilen Nalaç babaň aýdyşygy bar şonda. Şonda şeýle diýilýär. Nalaç diýer gezdim dag bilen düzi, e, oglanym sen bize bergil habary. Ona haýwan onuň 2000 seri, e, seri Ussat bolsaň şondan habar Ussat bolsaň bize şondan habar ber. Diýip aýdýar. Garyp oňa jogap berýär. Garybyň e, e, garybyň köňlünde yşkyň eseri, Nalaç baba bizden sorsaň habary. Gawza, gawzyny diýerler 2000 seri, Bizni ussat bilseň habar beýledir. Indi gawzy hakynda 1960-njy ýylda amerikan alymy Şmit bir kiçijik düşünje beripdir. Emma gawzy ýaňky meň adyny tutan alymlamda örän giň derejede maglumat berlipdir. Olar bolsa dokuzynjy asyrda, sekizinji asyryň ahyrynda ýetişen alymlar. Bu nämäni görkezýär? Bu muny görkezýär türkmen alymlarynyň gadymdan gelýän alymdygyna şaýatlyk edýär. Şonuň bilen birlikde-de ol alymlaryň hem biziň şu aýdýan zatlamyz beýleki alymlara gollanma bolupdyrlar. Siz gije-gündiz kitabyň üstünde galman oturmalysyňyz. Geljekde türkmen halkynyň mirasyny, türkmen halkynyň taryhyny, türkmen halkynyň çeper edebiýatyny, türkmen halkynyň baý dilini dikeltjek sizsiňiz. Köp-köp dessanlar bar türkmenlerde. Şo dokguz pelek hakynda-da, dokguz gawzy hakynda-da. Mysal üçin, Hatam Taý dessany dokguz pelege çykan dessandyr. Ýa-da Şabendäniň Şabähram dessany dokuz pelege çykan dessandyr. Ýagşy. Onda dowam edibereli. Aryf bolsaň senden habar alaýyn. Ne mekandyr kaýdadygy bilinmez. Habar ber soraýyn genç hazyna pakyrdamy baýdadygy bilinmez. Ol gudratly Ýaradanyň bargähi la mekandyr kaýdadygy bilinmez. Akyldyr adamda genç hazyna pakyrdamy baýdadygy bilinmez. Allanyň bolýan ýerini bilýän adam ýok la ýok diýmek arap dilinde ýok mekan nirdegi bildirmez hiç kime. Ne kirişdir bend olupdyr kemana, Haýsy gün goparmyş ahyrzamana, Ne sebäpden gark bolupdyr ummana, Kenardamy, saýdydygy bilinmez. Ajal kirşi, bend olupdyr kemana, Üzülen gün saňa ahyrzamana, Dünýä gyzan gark bolupdyr ummana, Kenardamy, saýdydygy bilinmez. Ne göwher ne ýerde ýatyr kembaha, Niçik esbat etmiş sure-i Taha, Çerki çapan, pil, pil sokan aždarha, Başy seňňer, oýdadygy bilinmez. Iman aňlamaz ýatyr kembaha, Resulga Musany wasp etmiş Taha, Musanyň hasasy bolmuş aždarha, Başy seňňer, oýdadygy bilinmez. Ol nygysdyr oturgyçy simkeşli, 6000 ganatly, 50 müň başly. Atasy kyrkynda, ogly ýüz ýaşly, Ýaşdadygy, toýdadygy bilinmez. Şu bent bir bent bilen jogaby sygmaz, iki bent bilen jogap bermeli boldy, gaty agyr bi. Ol Kurandyr, oturyşy simkeşli, 6000 aýatly, 50 müň başly, özi kyrkda, ýazylganlar ýüz ýaşly, ýaşdadygy toýdadygy bilinmez. Manysy, Kuranyň içinde köp adamlaryň geçen pygamberiň atlary bardyr, gujagyna alyp ýatyr şon perzentleri, olar bir eýýäm geçen, Kuran soň indi. Indi ýatdan çykarmaň. Indi oň bilenem ýaňky doly çözülmedi. Kurhan Pyragynyň ýatlaganysy, oturgyç dyngysy, çyzyk simkeşi. 50 mün elip bar, onda harp başy, ýaşlydygy toýludygy bilinmez. Goşga sygyrmak üçin 6000 aýat, 50 mün harp diýip alýas. Magtymgulam käýerinde şeýdipdir, ýöne oňa nol-nol däl ol. Elbetde, goşguda rugsat edilýär ýatdan çykarmak. Kuranda 50 müňe ýeter-ýetmezräk elip bar. Ol nedir, ol nedir kim dört ýanda ýüzi bar, ol nedir kim synasynda gözi bar. Ne kelamdyr 360 sözi bar, ýerde gökde aýdydygy bilinmez. Ol bir ýyl, dört pasyl, dört san ýüzi. Ol asman, aý hem gün synasynyň gözi, 360 gündür kelamda sözi, ýerde gökde aýdydygy bilinmez. Ol nedir kim öňi barda ardy ýok. Ol nedir kim gonar göçer ýurdy ýok. Hasap edip görsem ýene dördi ýok, ne kemanda ýaýdadygy bilmez. Ol tüweleý, öňi barda ardy ýok. Ol şemaldyr, gonar göçer ýurdy ýok. El, aýagy, gözi, dili dördi ýok, ne kemanda ýaýdadygy bilmez. Şemal gözi ýok barjak ýerini tapýandyr, aýagy ýok ýetip barýandyr, eli ýok ýykyp, ýumrup, döwüp iş bitirýändir, dili ýok her hili ses-çagaz çykarýandyr. Magtymguly çuňňur söz dursun, Dördüň dördüsi 44 sapasyn sürsün. Her kim ussat bolsa jogabyny bersin, Dört dalyň bir diýdidigi bilinmez, bu-da agyr. Magtymguly çuňňur söz dursun, Dördüň dördüsi 44 sapasyn sürsün. Her kim ussat bolsa jogabyny bersin, Dört dalyň bir diýdidigi bilinmez. 3300 bar sahaba kişidir. Dördüň dördüsi Lukman Hekim ýaşydyr. Galan zatlar ebjet hasap işidir. Aňlamaga nirdedir bilmez. Indi arabyň matematikasyna ýüz urmaly boldum. Dal dörtdür, üçüsi 12 aýdyr. Üç dal 12 aý. Dal dörtdür, üçüsi 12 aýdyr. Bir dal dört hepdedir, bir aýa taýdyr. Zi ýedi gün san hepdäge jaýdyr, dört dalyň bir zididigi bilinmez. Indi Eýranda bir ýaşuly bar. Magtymguly barada kitap ýazan, 12 kitap ýazan özi, dürli ugurlardan. Tenbiýahul ahwan fi magrifete Magtymguly işan diýen. Türkmen dilinde ol. Ýöne arap dilindäki terjime etsek näme bolýar? Magtymgulynyň magryfet fikri diýýär. Abdurahman Teňli diýýärler. Şonuň ýaňky kitabyny okasaňyz, gyzlar oglanlar, siziň täze bir uniwersitet açdygyňyz bolýar. Goşgusy Ot nedir diýen. Bul ýöne Durdy şahyra sorag beripdir, bütin diwanyny gözledim, Magtymgula şoňa berlen jogap ýok. Orazmeňlä bir goşgy, Durdy şahyra bir goşgy hersinde jogap ýok eken, soň işledim muny. Bizden salam bolsun Durda şahyra Ne mährapdan süzläp çykan ot nedir? Kimdir ölüp bir ýyldan soň bilindi Dokuz ýüzden dogan nim zürýat nedir? Jogaby Metjit jennetden metjitden kowuldy şeýtan Mährap üzre süzläp çykan ot budur Bir ýyldan bilindi ölüp Süleýman Onuň kemis ogly nim zürýat budur. Sen göz aça bolsaň biz biz gerkez ili, Çöllerde gezer sen ýat edip heýli, Bilermiň tamugyň çekilen mili, Habar ber aslyny pul syrat nedir? Sorasaň tamuga çekilen milden, Kimsi 3000 ýylda geçer bu ýoldan, Ýitidir gylyçdan, inçedir gyldan, Magşar köprüsidir, pul-syrat budur. Aslyna ýetişgin ýalanda çynda, Söz gysgadyr, magny köpdür içinde. Bilermi sen haýsy derýa içinde Adamzat jigerli ýatan hut nedir, hut balyk. Tigr derýa içre sürerdi şalyk, Zowal arşa emr eýledi halyk. Ýunus pygamberini ýuwutgan balyk, Adamzat jigerli ýatan hut budur. Ne agyr sarpadyr haýsy öwüsde, Älem harap bolar, niçe towusda. Gudrat bile 400 nedir bir başda, Deprende andan çykan ot nedir? Esrafyl sur çalsa ýykylar asman, Dagy derýa galmaz, ýer bolar weýran, Ezraýyl öz janyn alar bigüman, Deprende ondan çykan otludyr. Şu taýda durup geçeli. Şu 400 nedir bir başda Ezraýylyň dört sany ýüzi bar. Şu taýam ýüz, şu taýam bu taýam. Hemme ýeri görüp durur ýaly. Iliň janyny alyp ýörende bilmän eken kynlygyny öz janyny alan wagty endam bedenden ot çykyberipdi depreninde. Öz janyny alan. Iň soňunda alýar öz janyny. Ýagşy. Ne syna ne jandyr, söze bu syrdan, bilinden aşagy bolmuş hajyrdan. Aşyk beýan eýle haýsy şejerden hem janly, hem jansyz dogan zat nedir? Mahmut şanyň ogluny jadylan syrdan, Aýtsam bilden asgyn kyldy hajyrdan. Musanyň hasasy jansyz şejerden, Ýere zyňsa ýylan, janly zat budur. Mahmut şanyň oglunyň aýaly jadylaýar, aýaly bilinden aşagyn daş etdi, hajyr diýmek daş-da, daş edip goýýar. Ýaňky Musaň hasasy şejer agaç diýmek, jansyz agaçdan ýere zyňsa janlanyp ýylan bolýar, hasasy Musa pygamberiň. Ol kimsedir gözýaşyny daşdyrdy, Niçe ýylda ejabatyn duşdurdy. Ol kimsedir zelalatyn joşdurdy, Myrat elde eken, namyrat nedir? Howa ene gözýaşyny daşdyrdy, 300 ýylda dilegin duşdurdy. Adam sepi zelalatyn joşdurdy, Myrat elde, myrat wysal, hijran namyrat budur. Aýralyk-da, Adam ata şeýtany aldap, bugdaý iýdirensoň, iýensoňlar şeýtanyň diýenleri ikisinem beşikden çykaryp zyňýarlar, 300 ýyl bir-birini gözläp gezdi. Ine, şo barada gürrüň berýän. Magtymguly aýdar, Aşyk bu syrda, käýinmeýen dogry sözle bu ýerde. Muny bilermi sen, haýsy şäherde terki gulluk eden iki zat nedir? Harut-Marut iki melek bu syrda, ikisem ahlagyn bozdular ýerde. Taňry gazap kyldy, uçratdy derde, Babylda bent bolan iki zat budur. Harut-Marut iki perişdäni Allatagala ýere seredip işlere serenjam bermeli diýip iberse, a bir owadanrak maşgala gelse pälini üýtgedapdyr bu. Zöhre diýýär o gelen gelniň adyna. Pälini üýtgediberende ol asmana ýok bolup gözünden asman çykdy Zöhre ýyldyzdyr diýýär, bardyr häzirem. Onuň Harut-Marut perişdeleri Alla gazap edip şo taýda bend etdirip goýýar başçak sallap. Ine, Babyl, ýagny Wabilýon şäherinde, okaýansyňyz taryhda Wabilýon şäherinde sallagly durandyr şu iki perişde. Folkloryň jümmüşine aralaşmagyňyza näme sebäp boldy? Gadyrly ýoldaşlar, folkloryň jümmüşine aralaşylmagyna bir-ä Şu taýda men Mäti Kösäýewiň elinde tälim aldym, Baýmuhammet Garryýewiň elinde, onsoň Kakajan Ataýewiň, Nazar Gullaýewiň elinde tälim aldym. Şol ussatlar meň burnumy sykyp, meni ýola ugrukdyrdylar. Galyberse-de, halkyň folklorynda oň mirasy, taryhy ýatyr. Kitaba ýazylmadyk zatlaryň hemmesi folklor edebiýatynda ýatyr. Ana, iliň baýlygyny iliň dolandyryp, gursagyna guýmak üçinem Folklora ýüzlenildi. Folklorda hemme zat bar diýip ýaňam nygtadyk. Halkyň taryhyny öwrenjek bolsaň folklora ýüzlenmeli diýibem aýtdyk. Bir wagt bir zamanda gotan ýagynyň dermandygyny bilipdirler. Muny ýanlykda saklapdyrlar bolmandyr, tanyşda saklapdyrlar bolmandyr, tulumda saklapdyrlar bolmandyr, beşikde saklapdyrlar bolmandyr. Ahyrynda bir danyşmendiň ýanyna barypdyrlar, Aý agam, Bu gotanyň ýagy derman, ähli guragyryny açýar, ol muny saklap bolana, siz işden tapsaňam töre geçýän adam ekeniňiz, öz hamynda saklaň diýipdir. Ine onuň öz hamyna guýupdyrlar, ol julkullap durupdyr, ol gitmändir. Ine halkyňam taryhy geçmişi öz folklorynda. Ana şonuň üçinem biz folklora ýüzlendik. Ine şu taýda ýene bir söz bar, Ümür aga. Dokuzdüzüw diýen düşünje bar. Şol hakda Selam aga söz aýdaýsaňyz. Hakykatdan hem türkmenlerde dokuzdüzüw diýen söz bar. Meşhur Magtymguly muny äşgäre getirip gidipdir. Uzak ömür, uzyn döwlet, uzak ömür, uzyn döwlet, hoş ykbal, hemaýatly gardaş, kipaýatly mal, Sahawatly ogul, musurman aýal, il içindäki abraý, imanlylyk bu dokuzdüzüwdir. Ýene gaýtalýan, uzak ömür, uzyn döwlet, hoş ykbal, hemaýatly gardaş, kipaýatly mal, sahawatly ogul, musurman aýal. Magtymguly ýedisini ýatlapdyr. Il içindäki abraý, imanlylyk bu dokuzdüzüwlikdir. Ýene bir sorag bar, ýaňy sorapdyrlar. Saman astyndan suw goýberen diýen sözüň manysyny düşündiräýseňiz diýen. Aslyýetinde diýen gadymy söz. Edil kesile suw guýuldy diýen söz nähili gadymy bolsa, saman astyndan suw goýberen diýenem şon ýaly gadymy. Ozal biziň ata-babalarymyz galalarda duşmanyň garşysyna durupdyrlar. Örän pugtamal, örän watybal bolup galany gorapdyrlar. Galaň derwezesem pugtamal bolupdyr. Şonda galaň daşyna-da birhili çukur aýlap, suw goýberipdirler. Ana, şo suwuň ýüzüne-de saman sepipdirler. Özüne-de tekiz goýupdyrlar. Ganym atylyp gelen halatynda atlar şol. Samany ýerdir öýdüp suwuň içinde galýar ekeni çukura gidip, ine muňa-da saman astyndan suw goýberilýär. Indi şu taýda Ümür aga, aýal maşgalaň ýedi gylygy barada taryplara giňişleýin gürrüň beräýseňiz. Bi ozalam kän ýatlandy, şeýlem däl Atamyrat jan? Hawa, hawa. Emma Kazy eseri daňylan ýeri bilen biz nirde bolsak halka hyzmat etmeli. Halka hyzmat edýän adamam halk bile golaý durýar. Ýöne sizdenem bir haýyş, ýöne diňläp oturmaly dälde sizem şular ýaly zatlary il hazynasyna öwürmeli adam. Indi aýal maşgalaň ýedi gylygy hakynda gürrüň edilende men ozal giňişleýin aýtdym ýöne gysgaça ýatlap geçäýin. Aýal maşgalany ýedi. Onsoň menden soraýarlar, Ümür aga biziň üstümizden düşende edil suw pesi inen ýaly bolup, sen näçä bölünýäň diýýärler. Erkekler näçä böler? Erkekler aýallar ýarça-da ýokdur, iş etmelem bolsa, beýlekem bolsa. Sebäbi maşgalaň daýasam aýal, söýesem aýal. Ýedi hazynaň birem aýal, dokuzynyň biri birem aýal. Ýöne aýal maşgalada, aýal maşgalada men ýedi hazynaňam biri, dokuzynyňam biri diýip çyzykdan çykyp Hytaýa, Hindistana söwda etmeli däldi, öý bilen bolmaly. Öý bilen. Öý bilen bolmaly. Şuny hemme türkmene ýetirmegimiz gerek. Ýogsam bir hili namys-arymyz Otlyň gyrasyndaky çöpi düşüp galyberýär ýoldaşlar. Ana, şuny örän berk durmaly. An erkekler onça ýok. Erkekler onça ýok. Olar ýedä ýetilen-ä. Bir erkek bar. Ol ýoldaşlar är. Är. Iliň üstüne ýag berse ähli erkekler hatara durlup, ýagyň üstüne ýowuz sesi bilen baryp bilýän erkege är är diýilýär. Onsoň öýüne baraňda, aýal çäýnek-käsäni şatyrdatman, okarany dükürdetmän, nan beribilýän erkege aýalyna näz diýýär. Erkekler hatara durlup, garybyň üstüne alyp gidip bilýäne äriň äri. Aýalyna diýen etdirip bilýänem aýalyna näz. Onsoň ýene biri bar, öýüne barsaň, aýaly senem, adamsynam kowsa, bi aýalda näme bar? Biri äriň äri, birem aýalynyň äri, biri aýalynyň äri. Onsoň ýene biri bar, arkasy sary. Ol hiç sana geçenaý ýöne. Kellesine gurçuk düşen goýun ýaly gezip ýör, oňa arkasy bar. Onuň ýene biri bar, ol onça-da ýok, oňa-da adam çomman diýýär. A bir gara barýar, adam çomman diýýär. Emma aýallar, aýallar örän berk bolmaly. Islendik jemgyýeti öňe alyp gitmek üçin, islendik jemgyýeti sagdyn etmek üçin, haýsally etmek üçin, ylymly-bilimli etmek üçin aýal maşgalalar gerek. Sebäbi biz nähili bilim reformalaryny geçirdik Sowet Soýuzy döwründe. Emma gazanan zadymyz elimize ýokman galdy. Eger biz öz Türkmenistanymyzy ylymly-bilimli etjek bolsak, ilki aýallary, aýallary ylymly etmeli. Sebäbi zehin, üşük, talant ejeden geçýändir. Zehin, üşük, talant ejeden geçýändir. Ejäň göwüs süýdi bilen geçýändir. Eger eje Şol zatlary kyn görüp çagasyny öz göwsi bilen loltmany kyn görüp awtobusa atylyşyp gitse, garry ene-de oňa süýt sokjatsa, olar ol ogul oň ogul däl-de mäň maň ogullar bolup ýetişer. Ana şonuň üçinem maşgalany ilerletmek üçinem, olaň abraýyny götermek üçinem aýal maşgalalar gerek. Ýadyňyzdan çykarmaly däl. Eger şo wezipe çözülen halatynda çagalar maşgala mekdebinde eneleriň elinden sagdyn bolup çykanda olar kesellemeýärler. Olar sähel-mähel zadyň üstünden kesel öräp gidýärler. Atadan näme ýetýär? Çaga bilip goýmaly, atadan bile süňk bilen erjellik ýetýändir. Zehin ejeden ýetýändir. Atyň atasy gerek, ýigidiň enesi gerek. It ata, är daýa diýen gep bardyr. Ana şonuň üçinem jemgyýetde, jemgyýetde aýallary ileri tutmaly. Ýöne ileri tutmaly diýse başa çykaraýmaly däl. Är haýbatly bolsa heleý ýotly bor diýenem bir gep bardyr. Ýatdan çykarmaly däl. Ana aýallaryň ýedigiligine gelenizde iň gowy aýal. Şu bal bilen ýagdan garylyp ýasalan süýt. Ähli zady he bilip oturan aýallar bar bular. Olara janyma. Olar adamyň jany ýaly. Janyma aýallar duşaýsa garralýan ahyr hiç haçan. Ol ýene ýylgyryp ýeňiberýär. Janyma. Onsoň ýene bir aýal bar, bol materialdan ýyrtylmaz köýnek ýaly edip düýnden biçilen bir aýal bar. Oňa Tilki bolsun diýýär. He, haýsy ýaňa çekseň ýylgyryp, borlap taşlaýar. Oňa telki bol, bol telki materialdan, bol telki zatdan saklanan aýal diýilýär. Onsoň ýene bir aýal bar, oňa ortam diýýär. Aslyýetinde gaty süýjem bolmaň. Süýji bolsaňyz agzyňyza çöpel çap ýalap gutarlar. Süýjem bolmaň. Bir gapdalyňyz ajy bolsun. Bir eliň ajy ýagda bolmalydyr, bir eliň süýji ýagda bolmalydyr. Onsoň ikisinden gara etdiýin bir ýasarlar weli, alajöwüt ýaly bolar gidiberse. Öňde bolsaň atarlar, öňde bolsaň atarlar, yzda bolsaň basarlar, ortamyýana bolsaň il arasy ýasarlar. Ýene gaýtalýan, öňde bolsaň atarlar. Gaty gyzaryp öňe çykandanam bolma, garalyp yza galandanam bolma. Öňde bolsaň atarlar, yzda bolsaň basarlar. Ähli samsygam üstüňden güler özüň oňarmasaň. Ortamyýana bolsaňyz il agasy ýasarlar. Ine meň mollum oturandyr, ähli mollumlar okudyp ine Ýoldaş Durdyýew oturandyr. Ine şular ýaly çyndan adam bolmaly. Ine ýene gaýtalýan bir ýandan janyma tersi bol, ortamyýana. Onsoň ýene biri bar, ol gaýyn atasynyň sakgalyndan hiňňillik uçjagynam bilen. Gaýyn enesiniň ýüzüni dyrçanaklajagynam bilen. Eltisi ekejesi bilen geýdirilişjeginem bilen. Bu boleýgan. Bu boleýgan. Onuň ýene biri bar, taýdan, mysal üçin, ol Alkystan diýen zady alyp görse, şo taýdan ýörände uniwersitetiň aýnalar zarbyna döz gelibermän zaňňyrdýar, muňa dars adam diýilýär. Onuň öňünde duran özüň bolma. Ol dogumyna bäs gelip bilmänsoň bäs dodak bolup durar. Onuň ýene bir biri bar, ol düwledir. Ondan Hudaý saklasyn. Ol işe doýanak, ýatsa-da turanak, iňirdi körügini açsa-da işiň gaýtdygy. Şu ertir irden adamyny sypap, sermäp iş ugradýar. Aý, kakasy, gideweri. Menem ine saňa bir pylan meýilli gowy zat taýýarlap goýberin diýip, adamsynyň ýeňsesini göräýse, ýamaşgan ýorgana girip popuýyn çaý atýar. Onsoňam daşaryk çykyp, Başyny darajak bolýar welin, darak baş daragynyň teldiriginiň arasyndan alyp gelýär. Ine muňa düwlejik. Ýene biri bar, edil Aghan Durdyýew pahyryň Anna Tilpiliniň aýaly ýaly, obaň ýepini ýygnap, sübse edip oba bir aýlanyp çykmasa, agşam ýatybilmän ýorganynyň deşiginden kellesini çykaryp oturýar. Ine muňa-da çizdir. Ýöne men gyzlarymyza ynanýan. Men türkmeniň maşgalasyna-da ynanýan. Muň aňyrsynda Agaýunus ýatyr. Muň aňyrsynda Gülennam gelnejem ýatyr. Muň aňyrsynda meň ýubileýini bellejek bolýan Berdimyradowiç Kerbabaýewiň taryplan aýlasy ýatyr. Şonuň üçinem gyzlam, gelinlem size sargadygym, namysyňyz baýdak bolsun! Köýnegiňiz nas bolsa-da, Kerim kakaň aýdyşy ýaly, siziň namysyňyz ýüpek bolsun! Şu wagta çenli ýygnan materiallaryňyzyň içinde siz üçin iň täsini haýsy? Meň üçin şu ýygnalan materiallaryň içinde iň täsini Keýmir kör hakdaky rowaýatlar. Bir giden bir kökeni peýda boldy. Men Nedir hakyndaky rowaýatlaryň bir bölegini ýazdym. Lukman Hekim hakyndaky rowaýatlar, onsoň bir Ýahýa pir hakyndaky rowaýatlar, Molla Töre hakyndaky rowaýatlar, meşhur Magtymguly hakyndaky rowaýatlar, bular entek garaşyp ýatyr. Baýram Alan hakynda tutuş bir kitap ýazyp boljak materiallar jemlendi. Ýöne iň täsin Ýygnalan material hakynda gürrüň edilende, men Attoý topçynyň ýanyna gyzlarymada bardym. Attoý topçy diýip bir adam bar şo Örän zor adam, örän üýtgeşik kişi. Ol meni Hudaýar Hyrdy diýip bir adamyň ýanyna alyp gitdi. Hudaýar Hyrdy bir üýtgeşik kişi ekeni. Men ony görüp aňk boldum. Ol aňk edibem. Meni ýeňdi. Ol aýtdy, Biz, biz diýdi, malam saklamzak, balaram köpeldemzak, biz söwda-da edemzak. Ümraga biz diýdi, iliň taryhyny ýygnýas diýdi. Beý, men aýtdym, seň ataň-babaňam sowatsyz bolupdyr. Iliň taryhyny näme üçin ýygnýaň? Şu iliň içinden pitikläp-pitikläp zehini gowy aýaldan gyzyny gelin edinýäs-le diýdi. Şolardan önen çagalaryň kalbyna-da iliň taryhyny siňdirip, ýekeje nokadyny, ýekeje ekedinem polman iliň taryhyny öz nesilimiziň huşunda saklap ýörüs diýdi. Men onsoň ýamaşgan turup adam bilen görüşip ýene ýüzüne seredip oturdym. Görýäňizmi nähili? Aslyýetinde, aslyýetinde öz bähbidiňden halkyň bähbidi ileri bolmalydyr. Eger sen öz bähbitdiňi ileri edägetdiň, iliň bähbidiniň üstüne atanak çekdiňmi, onda ilem seň ýüzüňe bäşbarmak garany çeker. Şonuň üçin mydama nirede işleseňiz, nirede der dökseňiz, nirede kirleseňiz, nirede çorlasaňyz, nirede derleseňizem birinji plan iliň bähbidi bolmaly. Sebäbi ilde Hakyň ady bar, halkda Hakyň ady bar. Ine, şeýdibem siz gowulyga ýetersiňiz. A şol adam aýtdy, Men gürrüň bererin, ýazyp ýetişibilseň diýdi. Bir topar zatlary aldym, olar nobatdaky neşirlere garaşyp durlar, ýöne şondan bir goşgy aýdyp berdim. O goşgy türkmeniň tebigaty hakynda, peýzažy hakynda, türkmeniň manzarasy hakynda ýaly, emma gyzym, baýdak boýly gyzym sen hakda. Sanjak boýly oglum sen hakda şo goşgy. Gökden uçan gök gögerçin, Gökden uçan gök gögerçin, Ganatlaryň perçin, perçin. Gaçar ördek, kowar laçyn, Guşdur bu dagyň ýollary. Guşdur bu dagyň ýollary, Gaýalary bar görmeli, Seýr edip synlap ýörmeli, Şahlary burma burmaly, Hoşdur bu dagyň ýollary. Koýany bar, towşany bar, Tutup bolmaz, Koýany bar, tutup bolmaz. Jereni bar, atyp bolmaz, Sowy bardyr, sowy bardyr, Ýatyp bolmaz, Guşdur bu dagyň ýollary. Beg ogly sen hana nöker, Beg gyzy sen hana nöker. Polat şeýtan kowdy söker. Atyň naly, atyň naly, myhyn döker. Daşdyr bu dagyň ýoly, Türkmeniň bagtyna barýan, rowaçlygyna barýan, garaşsyzlygyna barýan, mertebesine, abraýyna barýan ýol, baýdagynyň pasyrdysyna, Serdaryň mertebesine barýan ýol örän daşdyr. Şonuň üçin örän pugtmaly bolmasak, onda ähli arzuwlarymyz türkmenler ýalňyşlyga ýol bersek, suw gysymlan ýaly bolar. Şonuň üçin biz baýlygymyz, agzybirligimiz hakynda dünýä jar çekdik. Eger siz ýaly merdana maşgalalar, çyndan ogullar Serdaryň pikiri bilen deňdeş gopup, öz pikirlerini bütin ülkedäki adamlaryň süňňüne siňdirip, göwnüne ornaşsalar, onda biziň hemme etjek işimiz golaýymyza.